Türkmenistan paraxatçılığına önaşman watan ýylyna belen sepkitleri tarap önemli barýan kärhanalar hormat prezidentimiň ýurdumda durmuş ykdysadyny ösürmekde öňde goýan aýdyň wezipelerinden uralyp, durly görnüşli, ýokary hili önem öndürmekligiň köttesinden gelýärler. Şeýle kärhanalaryň arasynda Türkmenistanyň Dokma Senaty ministrliginiň Daşow şäkerdinäki çeper tikin kärhanasy bar. Türkmenistanyň Dokma Senaty ministrliginiň Daşow şäherindäki çeper tikin kärhanasyna işleriň göwnüjä şunyň talabyna laýyk alnyp berilmek üçin ähli mümkinçilikler döredilenler. Kärhanada tikin önümleriniň durly görnüşlerini taýýarlamaklyga niýetlenen kämil enjamlar ornaşdyrylyp, olar hunärmenler tarapyndan dolu güýjüne işledilýär. Türkmenistan paraxatçylyk we anaşman watany ýylyna täze görnüşli önümleriň öndürilip başlamagym belenilmäge münasipdir. Kärhanada häzirki wagtda öňürilýän önümleriň köpüsiniň buýrmalar esasyna taýýarlanýanlygy belenilmäge değişdir. Ýene bir bilemel zat olam bolsa kärhananyň önümleriniň Dokma Senaty ministrligine degişli bolan welaýatdaky dukanlarda ilata ýetirilýänligidir. Adamlar bu ýerden öňürilýän durly görnüşli, hemem ýokary hili haritler satyn almagy mümkinçilik alýarlar. Kärhanada öňürilýän önümleň arasyna uly ýaşlar we çağlar üçin durly görnüşdäki egneşikleriň, maşgalalarda ýokary istek bilen ulanylýan ýorgan şökleriň, ýastyklaryň we beýleki durly görnüşli haritleriň, şeýle-de hassahana egneşikleriň, aşpezler üçin penjekleriň, kärhanalaryň işçiler üçin ýürütüleşdirilen egneşikleriň bolmagy gowunurjy ýagdaýdyr. Çeper tikin kärhananyň işgärleri ykdysadymyzyň ygtybarly ganaty hasaplanýan dokmak puwdugyny berýän ýadowsyz ünsü we gollaw üçin hormatly prezidentimize alkyş sözlerini aýdýarlar.